Ine Türkmenistanyň içinde siziň 70 prosent milletiňiziň çagasy pagta egip ýör. Bilim almaga ýer. Siz şu zatlary görmän akylly adam borsuňyz. Ýa bilimli adam bolarsyňyz. Ýa paýhasly adam bolup bilersiňiz. Ýa iliň ýaşulusy bolup bilersiňiz. Size haýwan diýerler size. Şo zatlary görmeýän bolsaňyz, haýwandan üýtgeşik hiç ýeriňiz ýokdur. O siz kim bolsaňyz boluberiň. Ony mine men aýdýan size. Milletiň 70 prosent diýmek bir milletiň hemmesi diýmekdir. Köküňe näme üçin pal turýar? Ony görmedikdirer. Gapdalynda birem aýdymyny aýdyp bermeli. Näme siziň garyplygyňyz? Düýp ýerleri şu taýdan gelýär.